Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Teresa Ribeiro Türkmenistana münasyryn saparynyň ýygyny türkmen häkimetlerine söz beýan azatlygy we media azatlygy babatyna öýe üstüne alan borçnamalaryny berja etmäge çagyrdy. Bu barada guramanyň web-saýty 11-nji iýulda habar berdi. Ribeiro saparynyň dowamyna Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunmasary Wepa Hajyýew, Türkmen parlamentiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa, telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Arslan Aşyrif we türkmen adalatçysy Ýazy Dursun Gurbanazarowa da bilen duşuk geçirdi. Ol kärdeşleri bilen geçiren duşuklaryna ýurtdaky media azatlygynyň bir topur kynçylygyny ara alyp maslahatlaşdyryp gurmanyň habaryny aýdylýar. Ribeiro hususan Türkmenistana maglumata çäkli elýetirlik bilen bir hatarda maglumatlaryň hem online hem de offline erkin akymynyň çäklendirmelerini aýratyn ünsi çekdi. Ol häkimetleri söz beýan azatlygy we media azatlygy babatyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň degişli borçnamalaryny ýerine getirmäge çagyrdy. Şu günü özara garaşy dünýäde medeniýet azatlygy diňe online maglumat ekosistemasyna bolan elýetirligi deň üpçün etmek arkaly gazanylýar diýip Ribeiro aýtdy. Ol internet tüzümlerine dolu we çäklendirilmedik elýetirligiň howpsuz we demokratik jemgyýetiň aýrylmaz zerurlygy bolan media pluralizminiň möhüm bölegini emele getirýänini ňytdy. Pikir alşmalaryň dowamyny medeniýet kanunçylygyna kynçylyklar garaşy jemgyýetçilik hyzmatlaryny hödürleýän habar ferişteleriniň möhüm orny Türkmenistanyň jurnalistleriň howpsuzlygy bilen baglanyşykly anyk aladalar we medeniýet işgärleri üçin zerur bolan howpsuz gurşawy putulandyrmak babatyna medeniýet azatlygy wekili bilen häkimetleriň arasyna hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri barada maslahat edildi diýip habarda aýdylýar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili putulandyrylan dialogyň zerurlygyny notady we Türkmenistanyň media azatlygyny kämilleşdirmek üçin häkimetler beýleki ýerli we halkara hyzmatdaşlar bilen birlikde işlemekde öz ýardamlaryny teklip etdi diýip gurama aýdýar. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekili bilen geçirilen duşuklar barada gysgaça maglumat çap etdi. Duşugyň dowamyna hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri şeýle hem medeniýet azatlygy boýunça wekiliniň mandatyna degişli Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň 3-nji ölçeginiň çäklerini alınıp barlayan birlikdäki işleriň geljegi ara anyp maslahatlaşyp diýip Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň habaryny aýdylýar. Türkmenistan medeniýet azatlygynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda ýyllar boýy iňen pes bahalary nasip bolýar.